Salam Atavatan TV YouTube kanalynyň mehriban tamaşaçylary. Bugün gözel paýtagtymyz Aşgabat şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesinde bir näçe iş ýarmarkasy gurnaldy. Bu ýerde bir näçe edaralardyr, karhanalar öz boş iş orunlaryny halka hödürlediler. Mehribanlar, egerde araňyzda iş gözleýänleriňiz bar bolsa, onu Aşgabat şäherine ýerleşýän Türkmenistanyň Senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň aşakda görkezlen saýtyna girip, özüňizi bir näçe boş iş orunlaryny görüp bilersiňiz. Salam, men Gaýoky Muratov, ýa-ni Malaziýa döwletinden geldim. Özüm program ýylyň ugrundan okudum. Bugün Türkmenistanyň paýtagty Aşgabat şäherimizde telekeçiler we telekeçe birleşmesiniň binasynda iş ýarmarkasyna geldim. Bu ýerde hayran galdyran dagtynyň biri hem her bir raýatymyzyň iş tejribesine we ilmine bilimine garamadan bir näçe iş orunlarynyň bardygyny bildim we bu ötüşler hem ýurdumyzdaky bolan bu ötüşler we mümkinçilikler hem billeri, ýaşlary begendirdi, boýsundurdy. Mundan başga hem diňeje Türkmenistanyň edara-binasynda bilen çäklenmäni daşy ýurtlaryň hem karhanalarynyň we ingliz dili, rus dili, türk dili we beýleki daşy ýurt dilleri bilýän raýatlarymyz üçin bir näçe iş mümkinçilikleriniň bardygyna göz ýetirdim.